başına aslında dolunup geliyor diýerler. Bu näme diýmek ha? Peygamberimiz adamlar magdanlar ýalyr diýipdir. Onu içinde goýgury bolan biri onu burun hökman taşına çıkarar diýmekde. Awwa. Altın külük açany bilen gymmatyny ýitirmez. Ýöne altın kulun içinde durdugyça oň barlygy şonça da jedelli bolýar, şeýle dämi näme? Onu altynyň gymmatyny gözeňine tutup, ony hakyky orny bolan görnüşde goýmak gerek. Elki bilen külük arylyp ýatan altyn tapaga da onu aratssalamaly bor. Aňta diýşedel. Bu kıyınçılık yeňilip geçilmese altın külün içinde galar da gymmaty gitiler. Hiç kime kömegi degmez. Şoň üçinem iň uly sowap ýaşamak üçin näle ýaşatmak üçin dirjaşmak. Onsuzam şeýle üçin ılgyan adamlaryň ýoluny Allah Taala elmidama açyk edýär. Hani görel wakalyny bir wöwür ýalkym taçmak üçin bide garaşýar. Derik pas. Hadi ya. Volsana. Bol. Bol diýen. Dep. Hani bolsana bol. Vur. Dep ber vur. Dep. Dep diye ay. Recep ne yaptın ay? Ay şeýitmeden pökküýünde aljak bolup durňa. Oyun başga, dostluk başga. Näde falamda näme? Oyna köp köpleme. Sen sebäpli adaglymy maskara boldum. Gelen soň derrew toy ederse Hasan. Allah yol berse Gamnajan. Himme zatdaýyn. Toy üçin pul jemledim. Kemal Ustada gelen soň ustaxanadan saňa berjek diýip maňa söz berdi. Muňa kakan begener. Saňa seredi bilmer nöýdi ýa nädeldir-de? Ýok, beýle del. Osman naýga tarkyn bolaýsyn. Gyýdyny şeýle bir söýýän bolyn. Oň sekilje kynçylyk çekmegine ýol bermen inşallah. Hasan. Sana bir zada içecek bolyn ýöne gaharyň gelmesin. Heýde saňa gaharlanyp bolma Gamza. Recep. Oňa näme bolmuş? Sen gaty gowy adam Hasan. Emma Recep, näwleýine bir hili betniýe de adam ka diýen. Sen oň bilen dost bolmagyň, oň bilen gatnaşyk saklamagyň gaty dogry diýemkä diýen, dogry del. O näme erwetlige dermişin? Oğlum, edip duranda adyň näme? Sen ne işin ýaşuly? Bu näme diýdiň oğlu? Sen ýara oğlana gelişek zatmydyr bi? Ha näme gelişmen? Ýermen näme edilmişim? Näme diýeniň bilen okmy? Ýaşuly işin bilen bolsana. Geçiňe öz aýagyndan atýandylar goýunam. Ketekiň işine burnuň sokma. O diýeniňe dogry bolan
Porsaň ýyty hemmekşiň ýüregini uluýardy. Ýaşuly. Kän kelläni artmada uruş ýördün. Edýäniň näme Recep? Utanyň ok ataň ýaladyma beli diýmegi. Utanyp utanmaly läligi senden toramalymy? Gel ýaşuly. Şundan gaçarak duralım. Yürü. Bargynyň çek. Ulan çakal. Hey, Bana bula. sen tek gaýdyp meň bilen işiň bolmaly düşdüňmi? Ben sana Bir gün senem meň elime çörsün. Recep meň çağalyk dostum. Oň şu güne çelli, erwetli edenini görmedim gamza. Ola meni menem onu gowurýan. Dogry. O biraz gödöwrak, emma bir erwet diýmek däl. O ýalňyş iş etmez. Ýalňyş iş etmeýän bolsa onu näme üçin soňky işleýän ýerinden kugully. Birine uruşup çykarly. Birine gazladan pul ugrulapdyr. O ýalňyş iş etmedi, oňa adamlar ýalňyş düşündi. Dogry ol gaharjan gödöwrak. Ýöni erwet oglanýar. Men üçine ol gowy oglan. Bilem ok welin, ýöne meňe ananasym gelen ok. Daş töwregi bilen gatnaşygyny bir bilsediň, ol gowy adam däl ýaly. Hasan agam, eşçi wori. Goň şäherjeden 6 oglan Recep ýa. Hasan, Gamza sen öýe gaýt. Agam bol tiz. Hasan gitme. ulan var. Bar erkek bolup bilşiňiz şumy? Beş ol bir adamyň garşysyna. Öyle deriňe näme diýmeli Recep? Garra adamyň gowuny degip soňam erdemi ýeňsenden urupsyň. Teňkine batyrlykmy? Ol ikimiziň aramyzda boldy. Göweriň men gideýin. Uruşda näme deňdi näme? Şeýlemem menno. Al. Durun, ýedýäniň näme? Sen goşulma Hasan. Biz seni gowurýar. Goşulma gowsy, git tutaýdyn. Näkeli mozo men dostum degmeň. Recep günne goýun. Goýbermesek näme? Goýber onu. Sen askere Sen gulluga gitsen meni berdi kim gorarka? Sen dawa jenjelere goşulmady. Men eden adym ýok. Özüň gördüň näçe adamyň daşyma geçenini. Ýöne entegem sen ýetişäýdiň. Ýüregiň atyň keleti ýaly tügelemi. Dostsan, on mesaj gat köp dämeň, onuň nämen hatyrysyna, nämen? Watan üçin dostçan. Her bir adam borjun berjay etmeli. Kim üçin Hasan, ha? Her kim bir-birini satýar. Şolar üçin on mesaj gulluk etjekmi? Beýdime dostçan, gulluk edämeli. Gerek bolsa janyňy bermeli. Hasan. Bärik gel oğlum, bärik gel. Häzir gelýän. Gelin toňtan orada da içik. Buyur usta. Aýdy berin usta. Hasan, al oğlum şunu. Al. Bu näme usta? Sen gullukdan ilýän sen kimin aljagy belli däl. Allah gorasyn usta. Sen gowy git Hasan. Garynjanam ınjytmajak bolýan. Ýüregiň arasy. Näçe ilýän diýşediň hiç hili erwetdiň görmedim. Şoň üçin saňa meňem bir kömegim degsin ahyry. Usta ýöne. Bolýa köp aýtdyrma sana. Razi bol usta. Bolýa. Sen saman gidip gel, ondan inşallah dukan sana berjek. Gullukda kan hünäriň daýmagyn. Unutup bolma usta. Ýoldaşlaryndan feresap bol. Bu näme diýdiň usta? Şu Recep'den göwnüm suçan okda. Gylygy ýok nosuz, häsiýetden halam ok. Recep gowy oglan usta. Çağalyk dostum ol. Ýöne işi bir iş owrak. Aýyn olay. Ya Recep, şu Kemal usta gowy adam. Gullukdan ýeliň dukany maňa berjek diýe. Hey gynanarmyň? Oynat gaýtenem dostsan. Gat oynatdy. Näçe ýyllap seni mutuna diýen ýaly işletdi. Sen habaryňam ýok, innem gowy adam diýen oňa. Beýdime Recep? Handa onu meliň ver. Bu näme? Ey, edýäniň näme Recep? bugün o kal. Sen şuň kursda maňa şeýle kömek etdiň welin, Hasan. Sen maňa dogandyny biler diýip pikir etdim. Şo ýerde de niýetime dedim. Näme niýetiňe dowduň? Näme diýen aý? Sen bilen dogan okaşak. O nähili? Biz bir-birimize dogananam ýakyn bolar. Birek biren göwnüni ýykmar. Nämämiz bolsa deň paýlaşar, düşündiňmi? Düşündüm. Dogancagym. Agyr diýen Recep. Bu ne şappa-daşyp boluk? Olar entek ýaş, Halipam. Bu da öýlerçe sewiň bildirmeň bir usuly. Söýüp aslında juda näzik zat bolýar. Ol öýke kiyina zerarly ynjaýa da solup başlaýar. Onna bu sewiň dili nähili öwrenilýär?
Kalbın zümürrüt depelerini, yapılarını torc etmek arkalı, o yerlere yol düşönün eli guğur şahanı kezende de sanır eder. Anacığım. Ejecan, men yokkam dermanlaryň içmege ýatdan çykaraymagyň. Anacığım. Ejecan, beýtmedine. Men sen hasratyňa nädip dözgelerkäm? Men sensiz näderne? Anacığım. Ejecan, men gulluk borjum berja etmäge diýen. Gaýtan begenmele. Sen üçin diýen. Şuty görüň çağlar üçin diýen, Kemilag üçin diýen, dostlum üçin, gamzy üçin diýen. Men yokkam Recep sana kömek eder. Ýok, gerek däl. Näme üçin beýdiň eje? Kakas ýok olandan soň ol hasam ardy. On kömek gerek däl. Toba. Hakykatdan hem Recep'e ýalňyş düşünýäňiz. Başyna iş düşdi bolyn, baryňyz onu erwet adam hasaplaýaňyz. Oglum, sen yüregiň nähili pek. Hiç ýyly erwet pikir edýäň ok. Käşke kakan seni gören bolsady, şeýle ogul ýetişdiren üçin gowanardy. Men goç oglum. Ergedi gözüňe ýaş edejek bolaýmagyn. Bolýar. Ağlap ahadawlyň kepini gaçyraýmagyn. Kat ýazma undaymagyň. Kasam kabul ediş dawrasyna barar inşallah. Elbetde ýejeňe mek eder inşallah. Yok daý, baryp oturma. O yerler howpludur. Ýollaryň gaterwet ýokman däl. Soň bizi alada goýursyňyz. Ýöne Hasan. Sen maňa hat ýap bir şo bolýa. Telefon tapdyňmy sana der. Ejem sana tapşyrýar. Sen arkaýyn bolay. Hasan bolsana berdi doğun okuşunun garaşdy tura. Doğunu koşdunmy? Feret Recep, men yokkam goklardan daşyrak bol bolýarmy? Gullukda kantenakda gow habarlar eşdeýin bolýarmy? Gok menden daşyrda men gokdan daşdyrum Hasan sen arkaýyn bol. Bolun hani hemmeler uluglara minsin. Bolhan dostsan bar. Aýdylym mundaýman. Sag bolun, razy bolun. Allah ýargyz bolsun. Razy bolun. Agly mejeja. Oglum. Hoş geldin oglum. Balam, goç oglum, hoş geldin. Hoş gördük Ece. Başka hiç kim yok mu? Günni her kim iştedir balam. Gamza, o näme üçin gelmedi? Recep'em yok. Tırkawmuş. Gamza akşam gelir de elbette. Recep'em görürsün, näme de bolsa sen berdi ahir oglum. Basym öňkü durmuşmy da dolanır. Ece, inni hiç saat öňkü al bolmaz. Öyle. Balam, şunu goş goýulýan ýere eltmäge kömek edip bilmezmiň? Men özüme kömek eder ýagdaýym ýok, ýaşly saňa nädip kömek edeýin? Soň gelsin oglum. Ne ýer beýle boldy? Ullukdaka, sewiş meýdanyny. Şeýlemi, oho balam, sene onu Allah'ın söýgüli bezne ekeniň. O nähili? Balam, senin tek dünýäni terk etmeýänken cennete bıraksaň iyi beripsiň. Bu näme diýdiň bolýa? Sen şehitden cennete girýänini bilmeýämiň näme? O bilýän. Ine sen elin, sene kazy bolupsyň, olam şehit. Senden öň cennete giripdir. Hayırlı bir ömürden soň ol şo ýerde sana garaşmaga başlapdyr. Ey Allahjan, hiç beýledir öýtmeýärdim. Onu hani bol, beýle keliň bilen şu ýaşyla kömek edip goýber. Pek kulyan ulanyan elim däl bolýan. Tynanyşyp göröýün. Aptallık. Tamsyklyk etme, kelläň işlet. Düýün kıyagday başgaday, buun başgaça. Hemme zat üýtgedi. Näme ütgedi kaka? Hasan şol öňkü Hasan. Men Hasana durmuşa çykjak.
Gıydım, balam. Hasan kulluktan bir onu aldırıp geldi. Sehelçe kömek pulu bilen ne edip yaşayacak? Ömrün hayp geçirersin. Gıydım baktın başka yerden ödleten kovulur. Bolmasa öz vaktin özün getirersin. Durmuşun harap edersin. Hasan golunu biz için alır dahri. Sen için, kakam için, men için. Bilim ona yok diyem dok. Yönüm men Hasan'ın del, sen kakan. Sen aladağını etmeli men. Hasan'a durmuna çıkmarsın. Yok çıkarım. İçi. Kakama bir zat olsa on bilen ayrılışarmın. İkisi mendeş zat değil ha gıydım. Senin tek yolun başlangıcında. Hasan taşlap bilmen. Demek kakan karşısına sıkyan da. Kakacan, yalvaryan. Bize bir mümkünçülük ver. Hasan'ın güçlülüğünü on kuva adamdan bilersin hayiş ediyen. Biz için yığınanca pulum var. İş tapyanca şopul bilen müdahale ders. Bize bir mümkünçülük ver. Men Hasan'ın maşgala kurmak için elinden geleni gayrımacaktığına ananyan Kakacan. Şonan yan mı Gamza? Sen öd diyen zadına ödün var anan yan mı? Kakacan. Eğer seni anlatacak yıkıcı hareketini görsem, bir işi koyuyorsun ederin Gamza. Sağ ol Kakacan. Anne sen İçe sen içerik gir, men töwerege aýlanyp. İyilik mi? Meydançany göreýin, soňrak geler. Baliyal tagamlar pişirdim giyecek almagın. Adara galman ýalykeninde. Bolýa gijak alman. Hoş geldin. Hoş geldin Hasan. Allah şifa versin. Sağ ol Kemal ağa, sağ ol. Hasan? Hasan, hoş geldin. Şeyle bolunu eşitip katı kıynandım. Başın yaş. Öbür Allah'ın işidir de. Futbolum oynap bolmadın ne? Ay bir çare tapılar kıynanmağın. Bolýa Mahmud ağa. 3, 4, iyida. Sonki 2, berekella. Bol hani iyida edmet. Bol. Hani bol. 1, 2. Heylerek, birazcık sağ tarafını vermeli. Ağasy, Hasan ağa, gelin futbol oýnalyň. Men oýnap bilemok. Tomoşa edäýär. 11 adam cemlemelilik. Cemlep bilmedik, bize koşuljak mı? Görüň okmy gardaş, men maýyp, gözüň ýokmy? Sen şonu da oynayabilirdin. Sen nerden bilýän? Sen kim? Men kulluk etmäken bu toparyň hüjümçüsüm. Futboluň näde oýnalýan gowulýan, 2-50 oýnap bolanok, düşündiňmi? Menem biraz bilýän. Onsuzam bir zada ihlas bilen ýapyşsaň, ihlas bilen işleseň, başarmajak zadyň bolmaz. Sen ne bilýän ay? Kim ay sen? Men seni gören adamym däl. Men owanda men garşyma çykyp maňa akıl tatarça sen kim bordun ha? Ne oldu? Näme boldy? Maňa nefsiň agyrdymy? Nefsiň agyrgan ol maňa gowuluk berjek bolýanmy? Biraz ýaşa kurlaňda bolanokmy? Bolanok, koşuş bilemok men. Golumy sen ýaly akylly sıraýanlar üçin aldyramok men düşünüklimi? Gaharyňy goluňy näme üçin aldyranyňy unudaýdyň öýdýän sen. Näme diýjek bolýan ha? Näme diýjek bolýan? Hasan ağa dur, Hasan ağa. Salih ağa biziň tälimçimiz. Salih Halifa bit taýyn. Hasan'a hoş geldin. Men Salih Demir Hasan. Toporuň täze tälimçisi. Tanışlığımız biraz ýakymsyzrak boldy. Ýöne sen hakyny köp zat eşitdim. Geleňe sabırsyzlyk bilen garaşdym. Bir direk garaşdyň tälimçi. Hasan, nire varyan? Ýygyňa dolun. Ey Allah. Hasan'y beýle gaharly görmendim men. Adam käbir zatlar kabul edenine kıyınçılık çekiyor. Kabul eden sen olin ören ulu iş bitirdiği olur. Esası mesele yitiren dağdın kaygısını etmek değerle şu at näme edip bilerini nip bilmektir. Onu men biraz gezmelek geleýin eje. Bolýa gıydım tagamaň et. Nasıl ýagdaýyň niçik? Gowy, sırkowlapsyň diýdiler. Oňatlaşdyňmy? Häzir ýagşy. 10 ay boldy. Soň gelmez 10 ay. Seni göresim geldi. Gözleriň gyzarypdyr. Seni hagladyňmy?
Yok, ağlamok. Yüzüğün nerede? Berdi. Ağda çık gezmeleli mi? Bol ya. İyi akşamlar. Akşamın hayırlı mı oğlum? Akşamın hayır. Akşamın hayırlı mı oğlum? Akşamın hayırlı mı oğlum? Hoşçakalın hocam. Sağ olun mu oğlum? Akşamın hayır. Akşamın hayırlı olsun. Halipa. Näme üçin beýtdiňiz? Temiz ruhlu adamlar döwük saatlar bejermekden lezzet alýarlar. Hasan muny görüp bejerer, yumşak kıyafetleri yüze çıkıp tereden harekete geçirir diýäň-de şeýlemi? Diňe olam del, hikmet şeýle zatdyr, iň gowy iş amal edilse ýyzynyň başga gözelliklerim peýda bolar. Dogry diýäňiz. Hayırdan hayır dörer. Seni eve bırak. Sen öýüňde şeýle uguradyň. Sizinkilerem görür. Eçenken garaşdyrma. Toya taýinlik görü bermeli. Pulam jemledik. Hiç kili mesele bolmaz inşallah. Toy etmeli, o pulu öý goşalaly. Yok, som seni eklenmez öýdýäň. Yok Hasan, ýöne gullukdan ýan geldiň. İş tapmak kyn bolar. Gamza. Maýyplygymdan utanýanmy? Yok, näme üçin tanaýyn Hasan? Gorkma. Kamil ustaň dukanyna alýar. Hiç kili kötenmez. Bolya, sen öýüňde gaýda erti görüşür. Men Salih aga kömek edeýin. Salih ağa bilen tanışdyňyzmy? Tanışlygymyz gowa bolmady. Belki häzir dödürnä. Sag bol. Sag bol. Kolay gelsin. Arma gory. Bar bolun. Kömek gerekmi? Keme bolmady. Bolalardan kän bir başym çykanok. Neme? Şuun bir neme gatyrgan aýyp bir nolen başlarsyňyz da. Aýby ýok, o bolýan da. Isleseňiz ustaxanam del täýeli. Bolýa. Nasıl Toporun ýagdaýy nene? Ören gowy. Ýöne men başga işler täýäpli elim degenok. Bir kömekçi gerek. Sen maňa kömekleşip bilmedimiň? Hakykatdan hem gerek bir onçyn aýdýan. Bolýarmy? Ýalňyş pikir edämegin. Bolya, ýöne menim işläp başlajak. Batym öýlenýän, işim başymdan adyp bolar. Habaryňyz bolsun. Bolýa onna gedekleşip işleýär. Yer bolýa ertir näýli? Ertir işim ýok. Onu ertir beýdan çat hen maray. Ammaryň açary menne. Bolya. Şundan ýurulsak ustaxana barýar. Batym Kamil usta dükany maňa tapşyrýar. Bir gece Hatırowasyna gidin. Men habar aldım. Gatirjem onuň o ýeri bugun arasa bolar. Seredin 3 bölüni ele sarsaňyz, pikepde peýdaly işledimdi bolar. Düşündiňizmi? Düşündik hojaýyn. Yer bolýar. neyi par? Näýini gowja bolog ha? Odan ekeni. Hasan. Hasan? Recep. Sen näme işiň bar berdi? Hasan. Kamil ustadan dükany men aldım. O nähil Recep? Kamil usta dükany maňa berjek diýdi Recep. Maňa söz beripdi. Hasan, biz de oğan näme? Men dadım senki, sen dadın orada menki. Şeýle dämi? Ondan bu dükany sana taýinlap bermek üçin aldım. Yigitler, na bir işin esas sebäpkäri şu adam. Hasan men doğunu koşanım, doğuncugum. Ama sen... Ýöne sen, men sen üçin nämeler etdim? Sen men üçin näme diýen, ha? Ýeki jakatam ýanmadyň Recep. Garşylamaga da barmadyň Recep. Häzir seni berdi garşymda görýän Recep. Sen gatga harjyň bolupsyň, Hasan. Beýle bolsaň bolmaz. Uy bağışlaň, sizem hoş geldiňiz. Tügeleme uluňyz ajaýyp ekeni.
Sağ ol yöne bir yetmedi var da. Hana ulanır deri oňoruň. Çocuklar. Oğlanlar, seyredin, ikinci koca oyunumuzdan geldi. Men ne ayırtı yanmadınız, Hasanam edir şoň ayırtı ilardınız. Inni hoş oyunum boldun mu? Bolman bir duruşumda durduk bolma da o. Han bol içeri kirel bir sahibi çeliğe. Ne oldu? Men de oğlum golunu aldırıptır. Oň deregine näme? Hiç saat. Şoň şinem aramyza galsyn bolýan, meňe gulluga gitmek niýetim ýok. Ontadan gaýbana okum dowam edýär. Ol utorda başga birine giren. Oňa çennem tölegres çykar. Onam derer uteler, vesselam, şeýdem galar. Her kim sen ýaly pikir eden bolsa, onu biz şu wagt watansyz galardyk. Ama Ýöne men iki bolmam ba. Etaatly adam şol. Hasan, gaty görme ýok. Bärde bile işler. Biz dogunu koşupdyk. O zatlar gutordur Recep. Hiç saat gutorun ok Hasan. Bu ustahany senki. Ine görersiň bärde biziň elimiz geler. Ulu tayyar hocaýyn. Öwedem taşlap geçerin Hasan. Bolýa halipa. Ertir görüşür, şerikdeş. Görüşürsmi, görüşmürsmi näleýin Recep? Beýdime Hasan. oh be. Integem maýyp bolaýa, bolmasa başyma bela bolardy. Ama orta. Öňe şärik deşemädiydi. Inanmalymy ýa ýok? Ece. Recep'in ustahanany alanlygyny sen bilýärmidin? Kulağıma değdi, yöne gynanardyň öýtüp aýtmadym. Aýtmaly ekeniň-de Ece. Wah balam, sana öň aýdypdym Recep gowuglan nällip. Sen oň ýanyna gitme, bir ýerden başga iş taparsyňla. Nirden iş tapmalygyny aýtsan Ece. Dükkanı Ustahanany alaryny öýdýärdim. Äkli ardy ulan puç boldy. Bu ýagdaýym bilen maňa kim iş tap berer? Kim iş berer ha? Kyn bolaýmasa? Bir çäres taplar, Allah beýikdir oglum. Bilmedim de. Recep'e inanmalymy? Hakykatdan men üçin allym kaşony. Wah oglum, men sadaja oglum, pek yürekli oglum. Ol oglan öýünden başgany hasap eden ok. Sana ne edip hayır degsin? Ýöne Ece o dogry aýdýar. Men başgalar hakynda pikir etmem de. Näme bolla? Ýaşlykdan peýda ýok. Teret, diňe ikijigimiz. Başga kim bar ýanymyzda? Olar üçin golum berdim men. Olaryň bolsa diňe ne fagyrya? Başga hiç zat. Hayırlı. Akşamın hayırlı buldun Hasan ağa. Akşamın hayır. Salih moğlum ammarın açarını getirdiydi. Almalı dağıttan var diye. Dur hani. Bekle. Yıkacağım çıkarış. Böyle. Yok. Yok. Allah Ey Allah. Huday. Ece, şu tevolukta aşağı görün nesin? Yok oglum. Kaçırdım ödeyen. Yönemendin ustahana ettim ahrin. Allah can. Ece men hever gelecek. Nire oglum? Ustahana. Berekella. İyi iş bitiripsiňiz. İyi mal gel. Gowdat etiripsiňiz. Yarın Ertir akşamam aşağı kaptalyk ederdiňiz. Şu polisiýa meselesini hem çözüň. bunun teybi. Muňam maň tawany gowjak eken. Akşam diýislekeni. Kim var Kim o? var o ýerde? Recep. Berde näme bolýar? Näme işleýäňiz? Özüň näme işeň berdi? Oğurluk edýäň Recep. Şeýip goşoýun bolduňmy? Sana näme Hasan? Sen öz işiň bilen bol. Senden soraýan. Ulu oğurlap, çaylaryny bölüp satýanmy? Şumy işleýän badyň? Elimize geler diýen badyň şumy? Daňa nämedir öýtdiň? Dostsan pul şunna wa. Bulan ulugyny oğurlasaň olu täzerini alarlar. Pulny oğurlasaňam ýene gadanarlar. Durmuş adalatly bolmasa men näme deýin? Dedi ol. Dogry bol, Recep. Adam bol. Sen adam olup näme gördüň ha? Seret, yarım adam oldun ha? Recep. Bağışla, beýdijek gelim. Dinle meni Hasan. Bak dinle. Bir iş wagtlaýynça edýän. Polisiýa işgärlerini aýtmyrdyň ha? He Hasan.
Yine bir gedek. Şey däýsen, şu yere ähli polisiýa işgärlerini getirerini düşündüňmi? Hasan. Hasan, Feret cübüňde kör köpük ýok, beýtme de. Sen bir gün gamdana melleni dererdiň. Gel sen de. Gowzy gelsene bize goşul. Iň soňky sapar bolsun Recep. Hasan. Sen midiň oglum? Ece, näme boldy? Näme boldy Ece? Dem alyp bilemok. Birazçyda derman ýerde. Dem alyp bilemok oglum. Ece, men derew Lukman çağırıp geleýin. Biraz oňatlaşdyň näme? Derew gelýän Ece gaýrat et, çydy Ece. Anahtar. Men açarlar almak üçin geldim. Salih moğlum Ecem hasahana akitmeli ýagdaý gowy däl. Derrew gideli Hasan. Bolýa basymrak. Geçmiş olsun. Soňuň gelsin. Gaýgy etmeň, hatana derrew gelter. Şu an Häzir özüň gynamaň wagty däl Hasan. Basymrak bol. Bolýa. doktor Lukman Eceme näme bolupdyr? Damarları da kalıptır. Operat etmeli olma mümkün. Düşündüm. Türep bilirsin de. Biraz ýygnanca pulma var. Belki yeter. Salih abi. Salih ağa, Allah sizden razı bolsun. Sen nenem? Ahir gelsin. Goňşy ýagşy bolduňyzmy? Oglum Hasan operasiýa tagaman geçdimi? Geçti Hatice, gowy geçti. Allah oglumdanam Salihdanam razı bolsun. Amin. Gerek zat barmy Hasan? Yok, sağ olun. Şo pul öýlenmek üçin ýygnan puluňmy da Hasan? Hova. Hayat hiç Iqbal ma gülüp bakmadı. Ýagdaýym şeýle boldy. Hiç sadymam galmady. Käte başymyza gelen betbaçylygy tabir etmek, şo tyýynalardan tagaman geçmek ejidlen göwüne teselli berip bilýär. Menne mundan artyk sabr galmady. Allah hiç kime götürüp biljeginin agyr ýük ýüklemez. Özüňi erket. Bolýa ona ahir gelsin. Sağ ol Hatice bacı. anacığım. Ejecan gowmuň? Wah balam, ehil jemlen puluňam gitdi. Toy üçin süýşürenden bary gitdi. Oňam bir gurrun ederlermi? Ece esas zat sen gutulmaly. Men pul gazanmaň ýoluny gözlärim, sen arkaýyn bol. Artık mene qaqaňa düşünemok gyzym. Inni qaqaňa näme diýjegim bilemok. Toy meselesi nähil bolarka? Bir alaç tapylar. Şu alaç diýeniň diňe pul bilen bolýa gyzym. Hasanyň ýygnan pulu var. Hany şo pul nerede? Baram bolsa taýýar zady saklamak kyn. Eliňizde kör köpük ýok. Ne edip toy etjek? Öýüňiz ne edip dikeltjek? Eklenji näme sen etjekmi? Hasan işler eci. Hasan ne edip işlesin? Usohanan aljakdy. Ferit Recep dogumly çykdy. Recep dogumlylar ol kezzap. Şonu da usohanan aldy. Näet barany kim bilýär? Al anne. Al Ece. Ben bak. Öýdim açar. Allah can sen balama kömek et. Senin hosary ol Allah can. Daýda geçdigi bolsun, gowmy ýagdaýlar. Allah şükür bir midar var. Emgek bolup gowlansyn köňül, sag bol Guda. Oglum, şu toy meselesini çözsek diýen öý goşlaryny allyňmy? Yok ente galamok. Öýem inni gurnamaly. Bir topar çykdaýjy. Menem bilýän.
Menkä duydurmak oglum. Tidirek bolmasaň Osmanyň bu işi goýbolsun etmek atakmalydyr. Ece häzir şu zatlaryň gurrun etmeň wagty däl. Häzir gürleşmen haçan gürleşmeli. Hasanly ters çykýa. Gamza bir mund gürleşip bilertmi? Bolar. Ruhsadyňyz bilen eje. Sen üzüm Hasan gynanma, ejeňini gutully. Gamza, ýygnan pulumyň ählisini ejem üçin harçladym. Gowy edipsiň Hasan, elbetde garşylamaly. İş tapmaly. Taparsın Hasan. Gamza, ejeň näme diýjek bolýany gowuşun ýan. Hasan näme bolýar? Biz durmuş gurarys. Bagtly bolýarmyda men inanýan. Bir zat etmeli Gamza, hükman iş tapmaly. Şeýle welin ýöne şu wagt edip biljek zadymyz ýok Hasan. Bar. Näme? Bir ýol bar. Rejebiň ýanyna işlejek. Men garaşaryn Hasan, Recebe golaýlaşmasyna. Kakan garaşma Gamza. Toy üçin ýygnan pulumy soğuny bilmesinler. Gamza, bu ikimiň aramyzda galdyn. Men basym öňküm ýaly pul jemler bolýarmy? Ben Hasan. Men Hasanyň harçlan puluny nädip tapaýyn Necmiýe? Toy üçin ýygnany men üçin sarp etdi ahyry. İşem tapanok şeýle dämi? İnşallah tapar. Ýalňyş düşünme welin köňül nädip tapsyn? Recebeň ýanyna işe başlajak diýä eje. Oho, Hasan. Bu ýere haýty şemal getirdiňi. O doktorlap durjak gel Recep. Gysgaly ýagdaýda pul tapmaly. Gysga wagtda maňlaý deriň bilen gadanyp bolmajak köp pul gerek, düşünýäňmi? Kabul etseň, sen bilen işlejek. Ýöne bäriň ýagdaýyna özüň bilýän. Şolar kabul edýänmi? Soň karam etjek bolsaňa bolmaz. Kabul edýän. Hemmetinem kabul edýän Recep. Sen diýişiň ýaly bolsun. Beh, nädip beýle tizi ola geldiň aýdyn? Gamza üçin, öýlenmek üçin Recep. Tidirek Gamza öýlenmek üçin. Ýoksa kakasaňa öýlenmegime ruhsat bermez. Maňa mümkinçilik döret diýdiň, menem döretdim. Emma oraglaryň elinden zat gelmeje görünüp dur. İşi ýok, puly ýok. O saňa näme seretsin? Bolly, bu işini okutgaýa besir. Haýşetden kaka ol Recebeň ýanyna işlemene başlady. Recep onu ev sagran üçin teherçe aýlyk gölle bir iş aldy. Kaka näme üçin beýdиň? Gıydym, men sen gowy ýaşamaň isleýän, sen deňiň däl ol, sen ömür boýy ejir çekip geçirmeň isleýän. Kaka men Hasan söýýän haýşetden. Häzir sen öz akbalyň dogry kesgitläp biljek ýaşda däl. Gaýdyp Hasan bilen görüşme. Bukşalaň ýyny ber. Bir iş goýary, vesselam. Kaka men muny Hasana nädip aýdaýyn? Nädip aýdar ne? Bir kigede görüşmeseň özüm düşünür. Kakacan haýşetden, haýşetden. Garşyma gidişi bolma. Zeleliň ýarsyny gaýtmaň bir peýda. Hasan gasyrakdyr. Eger Hasan bilen görüşmek dowam etseň, ol oglan beýin golaryna geçmedi ýaly derin. Ýadyndan çykarma. Günaydın. Ertiriň haýyr Gamza. Ertiriň haýyr. Näme bol saňa? Hiç zat bolanok. Men gideyin Hasan, men... Gamze. Gamza. Şeyli iş edecek adamdı. Merhaba. Salam Hasan. Merhaba. Salam. Arabamı Yine de olağın dövüllümü. Niyetime sen ýanyna gelip heme ejeň ýagdaýyny soraýyn. Hemem maňa beren sözüňi ýatlada endidim. Maňa kömekleşekdiň ýadyňdamy? Goý bolsun etdim. Menden zat çykasy ýoklu. Hasan biz bolýa edişdige. Meni günüme goý bolýarmy? Men hiç kimiň ew sarjylygyna mätäşdän. Näme üçin çağırýanyňyzy bilýän näl röýdýäňmi?
Golunu alır dedip maňa nebsiň bagran bolýar. Men göwnümi götürjek bolýan şeýle dämi? Nebtiňiň agyrýanyny nereden tapdyň? Men ätenni gynanyr ýaldat göremok. Gaýtam gowonýan, uly awraýly iş bitiripdiň. Watan üçin ýaýdan man janyň orta atypdyň. Goluň ýoklugy gynançly ýagdaý däl. Gaýtama ömrüň ahyryna çelli boýsonç bilen göterjek gahrmanlyk nyşanyň. Gelmiyor. Barıp biljek gel. Aslında hiç kim sana nebti ağrınokda görýän welin sen ödüňe nebtiň ağrýar öýdýän hatan. Özlemiş. Bat kuýy yapdyryn. Oho, Hasan. Bu gidişine gitseňe seni maýyp bir futbol toparyny da alyrlar. Eliň bolmasa da erwetden. Çabuk gönder. Diýdirek uğra şunu berdin. Häzir oglanır gelir. Täze bir iş var. Tamam. Bolýa, akşam barar. Toporo adam gerek, onu başka adam öldüreceğim değil. Saat Ta näçede baraýyn? İstesen işten soň geley. Bolýa, onu soň görüşäýär. Men indi gideýin. Menem ýöne ýalňyş ötünç sorap durun, bagyşlarsyňyz. Esasat ýalňyşynyň bilip derre ondan ýüze urmekdir. Ýöne ýalňyşyny bilmeýänlerim bar. Beýle bolmakdan Allah gorasyn. aç bakayım. Hani kapı odaç. Salih mi näme şoň ady? Oňa iş sadaýdan ok dämi? Ýok, kow näme aýdaýyn? Bolýa. Ýöne kençde urukda görünmedin. Ken halam ok şony. Bolýa. Ulaga ok enti ölümi. Tep täzeci. Fırlyp başlaryny köp wagt bolmandyr. Ine, ýagdaýlar aşylarek. Bermeýän bolsalar zor bilen almaly. Ten vermeli eldiňe almaly. Ine goluň alyrdyňam-da näme boldy? Orden berdilermi? Habaryň ýollandylar, soňam iş sat. Hasan yekil bilen näme işleýär? Çörek näet gadan ýadyp hiç soraýanmamy? Kal böyle, kal. Sedat, kal dedim. Tamam. Böyle. Önde. Aşağıda. Hani başladık. Kaldır ayakları. Ayaklarımızı kaldırıyaz. Yokarak, yokarak. Diğeri. Hasan. Hasan. Gelsene. Hani gelsene. Hadi gel. Ağamcan. Abicim nereye? Sen nerelerde gezip gördün ay? Hey de topardaşlarına mı riyattan çıkarp olur mu? Siz oýnaň. Men sinlemaga geldim, oynayacak gel. Ay onun av olmadı ağam. Adam yeten ok. Oynayacak diyen soň adamım almadım. Bolýa. Han onu başlalyň onu. Bas oğlum. Bas oğlum. Bas lan. Buradayım, gör beni. Görsene beni ya. Bak burada boşta duruyorum. Gamze. Gamza. Hasan oyun devam edýär Hasan. Hasan'ı menem gowuryan. Yöne ödüňiz bilýäňiz Osman. Ýagdaýlar üýtgedi. Golunu alyrdy, puly ýok, işi ýok, güýji ýok. 5 ay gadan tynýyp öz ýanyma iş alym geli. Şonum kän bir oňur paran ok. Olyny ne ödüne ne de gamza seret biljek. Doğru. Men gamza köp aýtdym, ýöne ol diňleýän ok. Men ähliňi dediň ýagşylyk diýen. Muňam soňy bar. Çağa çoğu olur. Siz rady bolsaňyz, gamda da Hasanam garşy çykyp bilmez. Eger rady bolsaňyz, men gamda söz aýdýan. Kızınızı Eýdiňe de gowy seretjegime, elini soğuk su ordurmajagıma size söz berýän. tamam. Bolýar Recep. Saňa ýan.
Gamda bilenim gelen gürleşer. Yöne hovluk odağa çekmesin. Bolya, onna men gideyin. Yöne häzirlikçe hatanın habar bolmasa gowy bolar. Wagty gelende oňa ödüm sypaýçylyk bilen doýduraryn. Näme de bolsa könüden nimemiz var. İyi günler Osman. Bolya sag bolun Osman ağa. Sağ ol Recep. Recep, sen näme işiň bar berdi? Qakyň bilen gürleşmek üçin geldim ganda. Hayrly iş üçin. Ne oldu? Kaka näme boldy? O nähil hayrly iş? Soň bilerdin. Nahar yeli soň gürleşeriz. Pas. Hadi gol bu. Hani Ali, topu geçir. Bol, topu geçir. Bol devam et. Algan, katırak algan. Ne oldu? Näme boldy? Ya yanlış fırsat etdimmi? Bir ýeriňe ağartdyň. Hem meňe yalançy. Hem meňem yalançy. Senem. Näme boldy? Biz sana näme etdik ay? Maňa nebizin agran bolýar, şeýlemi? Nebizin agran bolýar, şoň üçin çağırdyň, şeýlemi? Sen nämeler diýip durdyň? Näme üçin sana nebisimi dağartdyň? Gap sesiňi, näme görüň, bir golum ýok. Bärik şoň üçin çağırdyň, şeýlemi? Şoň üçin top geçirden boldyň şeýle gerek. Men siziň ne farzlygyňyza mätäş däl. Hem meňde migrenýan siziň. Hasan? Näme üçin kapyn beýle gaty kakýan? Gamza kim hökman gürleşmeli. Näme bolýar? Näme üçin meň bilen gürleşiň ok? Näme diýen Hasan? Maňa durmuşa çykmaýsan ok şeýlemi? Ölenmek üçin ýygnan pulum ejem üçin sowdum. Pulum ýok. Garaşaýym galmady Gamza. Jogap berdi. Beýle däl, men seni süýýän Hasan. Yalan söýleýän. Näme diýen bileýämiň? Kaka, Koşulma. Şimdi şu wagta çenni gowunyňa degmejek boldum. Özüň düşünersiň, ýagdaýa göz ýetirersiň öýtdim. O diýen bolmady. Ol, men maýyba berer ýalgaýdym ýok, düşündiňmi? Sen işleýän ogam, onsoňa men eýýän belli karara geldim. Gamzany başga birine berjek. Oňmasym toý bolýar. Şu töwereklerde kän görünme. kaka diýen zadyň näme? Çelik gir diýdim sana. Kaka biz sen nening beýdip bilýän? Oň agyr gününde Hasan bilen sen nähil gürleşýän kaka? Kimim orada bir yer sana hakikat aýtmaly bor. Sana aýdandyryn. Sen etmeli zat etmeden meniň gowuna degerniýdimi? Günläp aýtsam şeýle. Näme bolsa bolsun, men Hasan süýýän. Biderek gürläp kellemi agyrtma. Söýgü barmyş wagt. Ömrüň ötünçe işlep bir maýyba hyzmat etjek bolýanmy? Gerek bolsa hyzmat ederim. Yok, o diýeniň bolmaz. Men aýdanym bolar. Men Hasana mümkinçilik töretdim. Ýöne ol ondan peýdalanyp bilmedi. Ýeçesin ölüm gelle taşyraýmalym kaka. Görüşüň ýaly Hasanna iki işi birlikde edere okuyup ýok. Çağaňyz bolsa näme dersiňiz? Oňa derek Recep'e durmuşa çyksaň, Recep'e mi? Bolmaz. Hiç haçan bolmaz. näme diýsem şonu edersiň. Inni bessir. Şunu berip gölle. Şu ýüzügem barmaňyda gaýdyp görämeýin. Hasanny urun tardy. Hasancan, beýtme balam. Gynanma can oglum, aç kapyny. Kızım, iyiydim. Bir zatlar iyi ahire. İştem ýok ece. Men gitjek. Yalvarma, iýmesin.
Gamze. Gamza. Ertirin hayır. Kakan aydanra. Hawa aýtdy. Şoň çiğnep şu ýere ilkinji we soňky gezek gelýän. Toy diýäniň bolmadyr ejep düşündiňmi? Sen yalançy, yaramaz adam ekeniň. Dostun adalsyna göz dikmäge utanmadyňmy? Utançsyz. Gamza. Sen baýdanyňy soň puşman ederdiň. Toy bolar. Seni men aýalym olardyň, düşünipdimi? Meni ýan toýa taýinlik görüp ýörün. Sana näme diýjegimi bilemok Recep. Allahdan tap. İstediğin dadın diýiber Gamza hanım. Ýöne Hasany däle maňa durmuşa çykardyň. Adlan. Hani işin bilen ol. Hasan. Hasan. Evlat. Gıydım, bir da sorasam bolarmy ka? Elbetde daýjan soraýberim. Namazym okumak üçin mesçide gitmekçidim, bolýan şu töwerege beletçiligim ýok. Saly berip bilmedimiň. Berden gaty daşda däl. Ýürüň men size görkedeýin. Sağ ol. Tawwal gıydım. Senem ýoluňdan alyp galdym. Estağfurullah. Maňa kömek et. Ýolumyzy aýra salma. Kynçylyga düzgeler güç kuwat ber. Onu dogry ýola gitmek üçin golganat ger. Häzir ol bagsyz, gaty perişan, ýalňyş iş etmeginden, hata göýbermeginden gorkýan. Oňa dogry ýol görkezdi Allahyjan. Kızım. Gıydım, sen gaty tukat görnýäň. Ýa bir derdiň barmydy? Bar daýjan. Sevgilimden çyda düşmek mahmal. Ol erwet ýoly düşüreydik gorkýan daýjan. Gıyınynma gıydım, derrew gam musabat berme. Ýöne näme çegim bilemok, ol menden ýüzüne gördi. Gıydım, şunu ýatdan çykarmalylar. Ýagşylyga ýagşylyk bilen jogap bermek hemme zat ýerbeýer ka gowalmak kynal. Ýa-da kyn zat eýgörýänlerimiz ýa kynlarymyz kynçylyga düşünne, ýalňyşanna erwet ýola düşýek bolanyna olaň ýany bolmakdyr. Yamanlyga da ýagşylyk bilen jogap berip bilmek. Sen oňut bolup gowy niyet bilen amal etseň, Allah elmidama garaşylmadyk pursatda saňa gapaçar. Doğru aýtýaň daýjan. Sen aşam üçin ýeri bellek goý. Hasana alyp git. Olam ne iştirip gördün? Bolýa hojaýyn. Hasan, sen emin ne ödüň tiýje? Sen bolup berşiň näli?
Arma göre. Bar bol. Men ulagym bu ýene bir kem bar ödýän bir görseňiz hoşal bordum. Hasan Ferederdi. Ya adalan olaýmasa? Näme üçin beýle çaldyk torýanyny mene düşünýän nälirin? Hasan bir görelli, bir hili ütköşük edem çykarýa. Belki başga bir döwük ýeri bardyr. Meňe kän başym çykan okşy demirlerden. Hany Hasan bir aýlanyp gel. Gör hany näme etgenmiş. Bu oglaryň ýagdaýyny özüň gowy düşünýän. Belki şähtiň açylar. Jugoş. Hasan. Özüň tijede agşam berde bol. İş var bilýäňi. Bilýän. Görüşürüz, sağ bol. Ağam, bu ula görsem nefsim oturup başlaya. Men niyetime bir eýem otugdy dostsan. Hasan. Teweşde bir dostum bardy. Biz dogan ýarlyk. Bir owada öňe besip. Gollugy da bile gitmek nesip etdi. Bir çakmışykda ol goluna alyrdy. Olam muňa gaty gynanny, ýöne golunyň gidenine dälle. Näme üçin şehit bolmanlygyna gynanny? Watan üçin diňe goluny bermek oňa gaty agyr degdi. Yer bolya. Ahmanlyk, edermenlik görkezdim. Onda näme üçin men agar ýagdaýa düşdüm? Adaglym gitdi, işim ýok, pulum ýok. Hiç tadım galmady. Entekseň bilmeýän zatlaryň bar. Depäme çenli hapişlere battım. Gözellikler, ýagşylyklar dürli bolýar. Käbiriniň özi gowy bolar, käbiriniň netijesi. Onsoňam suratyň ähli bölekleri ýerine goýulýança gowum erbedem aýan bolmaz. Galy berse de bu hapa batan soň ondan çykmagym oň öz ygtyýaryna. İşe gijagalan gidelinni. Siz Hasan kiňi dedirdiniz. Menem berde size garaşy. İşiňi torup ulagy getiren soň bir kede gaýla edin. Aýdyňyzda düşýän ýok bolsa göni bärik gaýdyň, düşündiňmi? Şu giýje ulagy söküp dargatmaly. Bolýa hojaýyn. Hasan, senem dinde atlarma düşündiňmi? Düşündüm. Bolýa, ünferim. Bir iştäge bolmaly. Hasan, senem özüň el al. Biraz şadyanrak bol. Birinji gerek gidýän. Baýlyga gadam oýýan. Ýoş, han barın. Üstünlük emraňyz bolsun, barın. Abi, hojaýyn. Hasan Almanya köydüm gitsem bolmazmy? İşi bulaşdyryp gorkýan. Ol ýanynda bolsa gowy bolar. Soň bize ikili etmedi ýaly erwetlige goýja bolaşsyn. Düşündiňmi? Düşündüm hojaýyn, bolýan o. Hani? Dur bakalım. Ana ayak çek Gamza. Sana bir zat aýtjak. Hiç zat dinläsim gelen ok. Bu Hasan bilen maglanyşykly. Şu akşam aşağı taraplara ýoluň düşdi. Sen söýýän şol Hasanyň nämeleri diýýänini gör. İşte bu kafire berdi. Hasan? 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 Ne işin var senin? Bu tekne bilen ne işin var? Oň tüýkesme ogurdygyny hemme kişi bilýär. Sen näme etdiň? Oğurluk etdiňmi Hasan? Neneň eliň var ya. Ramza inni näme tapawdy var. Men pikir etdim. Pulum bolan bolsa kakan. Kakan mamleken. Sen hakykatdan hem iş başarmadyň bir ekeniň. Mundan soň kakam kime bar diýse şoňa da durmuşa çykjak. On soňam muny götürüp bermegiň geregem ýok. Ramza. Gamza. Yürü. Kaç
Hasılını verdin. Oğlum, giyecek alınla nerede gördün? Ece men toylu bahtam nerede? Şkafın içinde asılgı dur. Ne edecek onu oğlum? Hasan, meni korkutuyan balam. Allah'ım sen Allah can. Meni bağışla. Meni bağışla. al şunu. Al şunu. Hakan. Hakan, Buyur abi. Oğu hocayn. alıcıyını taptın mı? Elbette hey önem kaçırır mı? Oo, Gamze hanım. Hayfi şemaltıydı bir yere getirdi. Senin sana durmuşa çıkacak Recep. Şu fırsattan başlap toya tayinlik görüver. Derdi neymişik var Gamza? Sana Recep Aydar Hasan. Kakamın yani ne hel başını, nemeler gepleşini, nemeler edenini barıp Aydar. Sen şu gece köçüde ne hel yağdaydı görünmey, ustahana ne varan hemmetin Aydar. Hasan'ım. Hasancan, Neyem ol ya Recep? nemi Hasan? Biz Gamze bilen durmuş kuruyaz. Kakadını da ettim. Oğlum bolya dedi. Sen bimamla Recep. Men uttum, sen utullun. Ustahanan sen allın. Pulun on var. Söyyan kıydmamalyan. Yöne men uttum, sen utullun. Utullun. Ne edip utulunga düşünün makalın katı puşman edersin. Eğer düşünsen. Salih Hoca. Salih oğlum gördün mü? Hoşu gün gelmedi. Ben bir Men bir göreyim. Bolya tam görüşürüz. Bolya ağam. Recep. İn aşağı. Düş logdan. Ne istiyorsun lan? Sana neme gerek? Benden ne istiyorsun? Şu şapacak mı? O ne el bıçak? O sana neme gerek? Doğanın koşan bıçak mı Recep? He, katkı aladın mı? Al onu. Al, yönemenin önüme koy.
Hasan? Hasan. Hasan. Hasan aç kapıyı. Hasan. Hasan. Sağ olun. Sağ ol Hasan. Hasan kapıyı aç. Ödün aydypdyň Salih moğlum. Kähte başymyza gelen betbaççylygy sabır etmek, şol synolardan sagaman geçmek, ejilden göwnü teselli berýär diýipdiň. Dogry aýdypsyň. Gaty dogry aýdypsyň. Salih moğlum. Ey, oğlar Recep eken. Güzel. Oyna. Pökka tarabılga. Hüseyin, bolun hani, içerik girin, ide gayt. Pökkin o yeri verim, ılgan, orta tarabılgan, gowy. Dowam edin Mehmet. Gowy. Orta ber, pökkin orta ber. Gatı gowy. Berekella. Mehmet. Meni bağışladın mı? Meni bağışladın mı? Sende maňa deýişli bir zat bar döde. Düğün yapalım. Indi bir toy tutsak var mı? Zaten Onsuz da meçengeke yaşaya. Onu yalnız yaşatmaz. Üy için çıktaycan olmaz. Kader Akşual kişiň ýoluna suw seperip durabersin. Şonnoňky suwry çöller ýap-ýaşyl bolar. Anjan köňüller teselli tapsyn. Tewi töwerek taşy gurşa bolar. Hakyň razylygy üçin töýenleň bu dünýäsem o dünýäsem awat bolar. Allah bu maşgalany berkarar eylesin.